Şol benan qat'i söze bay der. Gitjek yerine seret. Olar kul prosto. Egerde durmuşda aydymçy bolmadyk bolsa, onda bu durmuşda ýaşap bolardy. Yerde süýrenip bölen traktor ekenik da dogry. Soňra da adamlary yerden bir garş ýokarda ýöredi. Özüne zihin bolan adamlaň adaty adamlardan uly tapawdy näme-de ýaşy. Adaty adamdan sen näme-de tapawdlan ýagny sen soňra da adamsyda. Tapawut näme de? Tapawut näme-de aýdaýyn men öz pikirim hem özüm garaýşym. Allah Taala soňra da adamlary yerden bir garş ýokarda ýöredi. Men şoň ýaly seredýän. Da. Tapawudymyz şol. Ýöneköy adamlar yerden ýöreýändir. Ona näçe Soňra arada değişli bir- adamlar Hudaý tarapyn berilen dehinli adamlar bir garşy ýokardan uçup ýöreýändirler. Onam aram ýanyňda ýerde ýetip ýören adam bolmaly. Men ýanymda ýollaşym boldy da. Bayram durdy. Arasyna çekýärdi. Ýere gonten adam diýdi. Ha. Şunuryp bildimmi? Näme üçin sunuga diýişke erleri bir gaş ýokarda ýöreýär? Aýagy näme üçin ýere degeni? Yo, onu aýagy ýere degeni. Bravo. Näme aýdaýmyz ogam? Näçe? Sunuga diýişke erleri olar biziň gulumyz, bilýärmi? Biziň pulumyz bolmasa, biz şolary çağırmasak toýýar. Olar hiç kim. Düşündüňmi? Jogap şollar sunuga diýişke erler. Olar gul prosto. Pul berýän, oturup yok. Oçun otur eline mikrofon berýän, aýdym aýtdyň, aýdym aýdýan. Olar nabarot bilýärmi? Подай, принесите нахуй, не мешайлардан. Saat 4'den işleye şu wagt. Gorkýanam çykmana, ala takırdy boldy, ýüregim ýarlyp turdum. Näme kadip çykyp seretsem, ne gözel täze etdiren nawesymiň üstüne maral durdy we uçup İliş kalıptır. Daşladım näme bir o bendäni. Ne gözel nawesymiň ýokardyna ilişipdir. Düýün bir wize gördüm bolýan. Şo wizede işlendirdim. Ýüregime batmady. Näme diýe, soňra diýişgärleri adaty adamdan bir batganjak beýikde bolýar diýe. Egerde durmuşda aýdymçy bolmadyk bolsa, onda bu durmuşda ýaşap bolardy. Ýöne bu beýik binalar gurýan ustalarymyz ýa bolmasa Akşekerim Aşgabatyň ýagtylygyna ögüşgün berip duran elektriklerimiz bolmadyk bolsa, ýa bolmasa şoňa meňdeş adam ýaşaýyşyna peýda getirýän işgärlerimiz bolmadyk bolsa, onda bu durmuşy hiç kim gödöňe de getirip bolmazdy. Adamdan tapawut edýän zat diňe onuň adam kärçiligi we onuň tertibi edebidir. Onuň wezipeti we käri hiç kim adamdan adam beýik edýänler. Sunugot işgärleri adaty gezip gören adamlardan bir baskanjak ýokarda diýip wize çekipdir. Mahtum uly, gapyl bolma, gitjek ýerine seret. Belentçe yerinden näbelent ýere akiderler gitsen gitmesen. Sunugot işgär bol, moýşik bol, köçe süpürýän daýza bol, gary işli işleýän işçi bol, guruluşçy bol, biz ýal maşin ýuýan bol, tapawut ýok. Deň derejedir. Allah'ın kudreti güçlü Allah Taala'nın öňünde hemmemiz birdir. Hiç kimden ütköçük ýeri ýok. Hemmemiz bir watanda ýaşaýas. 5 togan, 5 welaýat. Tapawut ýok. Hemmemiz musulman, elhamdülillah. Ya sizi gül ýüpekde ya pommarda jaýlanmaýaňyz. Bu işni garamayagy kepen oraýalar adaşyna. Bu işni şo kepen sonra ýuwup ardyp orap iň soňky ýoly ugrudylýandyr. Barjak yerimiz hem bir çukur. Kapam yok, ayna da yok.
içki zay. Hemmemizden bardırız. Hiç kimden ütköşük yeri yok. Son çüynüm. Bir zat deymen kağınız pikirlenin. Yeni bir sapalay deyin. Mahtumul İsa'mızın bir koşkızından. Mahtumul kapıl olma. Gidecek yerine seret. 10 kilometre. Hokman gidiyen. 100 yaşı 50 yaşı hokman. Gidecek yerine seret. Belençe yerinden saat horrum, aydım saat, keypi sapa. Hova, ölmeyecek yalır adam. Belençe yerinden ne belent yeri? Bilen okta otayını. Akiderler, Mercedes'e bindirip, gitsin, gitmesin. Görüşürüz. Assalamu alaikum hormatly Maral Durduy we Türkmenistanyň o ýylly aýdymçylarynyň biri. Şu videom göndün saňa degişdi men öňsen has gowuryp dinleýärdim. Indi wapşe o bir maşyna dinläp barýan bolsalam şu maşyna minjekke özüm söz berdim. O size indi yerden ýokarda ýöreýän perişde ekeniňiz bizem ýerde ýörenip bören traktor ekenik da dogurdam. Hormatly Maral Durduy we gaty görme. Awa, biz sen bu aýdarlaryň gaty göremzak, sen men aýdarlaryň gaty görme. Janyň sag bolsun awa, innikli de şunga zatlar gaýtalamajak bol halkymyza bir sen söýüp dinleýän bir halka adamsy da sen. Ondan bir zat aýdaýyn sen garyp bol, baý bol, hemmemizem Allahyň guly, soňundan barmaly yerimizem hemmemizin kem gabyr. Ne bir zat görkür. Şu işleri edýän ustalar bolmadyk bolsa, ana şu kirmaşyn ýene zat kansaner ha. Bolmadyk bolsa kirin bilen goşuş bir yere girip gidýän bolly. Kirin ýuwup ýetişeň ok, sen toýa gitjek diýip kirin ýuwup ýetişeň ok, hormatly Maral Durduy. Men pulum köp, täze kelaýaryn, täze alaýaryn diýseňem. Ol akelýän adamlar bar ha. Şol akel saňa satýan adamlar ýerden ýöreýär, ýerden ýokarda ýörän ok. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Emme jaňa salam mehriban dostlar. Soňky döwür Maral Durduýban sungut adam sakdaky aýdan pikirini kän tes görýärler ha. Ýöne men Maral Durduýbany bir işleş gören adam ýokmyň. Şol denan gaty söze baý däl. Ýöne adam kälçiligi sunguty gaty baý denan. Ýöne aňyny kalbyna näme gelýär bolsa şonu aýdýa. Ýöne siz şu aýdan aýtjak bolan duýgusyny men pikirji Maral Durduý azajyk men o şeýle dogry düşündüm. Ýöne tezgi ýerde kän adamlar şoňa pikirini ýazýarlar da, eger mümkinçilik bolsa bir halipansyn otaq eden işler üçin, döredýän aýdymlar üçin, adam kärçiligi üçin müňden birine kän çağajykkara düzümsizlik edip berýän gowy bahalar üçin etjek haýşym o pikirlerine bolsa ýazyň. Egerde size şol azajyk pikirine bilen gabat gelmeýän bolsa onu da haýş edýän men liçkama ýazaýyn. Onu men size özümem Maral Durduý bolup oturup düşünürjek da. Sag bolun. Taýyar arkadan fiýlaňyza, hormatyňyza, paýlaşýarlara da köp minnetdar. Rabotaýym. Ýetip bolsa ýaşy show production tarapyndan entek kän uly işler öňümizde. Siz bizden hemişe uly işlere garaşýaňyzda ana näme? Çünki ulluqa production bolup şeýle o işler tarap.